Kurany Kerimde Sure-i Saffatda Ilýas pygambaryň gürrüňinden birniçe aýatlar getiripdir. Ilýas ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam. Araplar Ilýas-da diýer, Ilýasin-de diýer. Selamun ala Ilýasin. Araplar birniçe kelemeläge, birniçe kelemelere ýa nun artdyraýýaga. Meselem, Sina, Sinin-de diýäýýärler, we Tury Sinin ýaly. Ilýas, Ilýasin ikisi birde. Sadaja mana gitsek şeýle. Türkmeniň bir fikri bar, Hyzyr Elýas. Türkmen Hydyr diýýär. Arapça Hyzyr. Hazreti Hyzyr. Gowy diňläň. Hyzyr Elýas. Hazreti Hyzyr Musa pygambaryň zamanynda. Musa pygambar bilen gürrüňdeş bolýar. Emma Hazreti Elýas Musa pygambaryň dogany Harun şoň çowluk-ýuwluklaryndan, ýagny Hazreti Hyzyr öňküräk adam, Hazreti Ylýas soňkurak adam. Ol ikisi dogan ýa ikisi bir zat däl. Ki Hydyr Elýas iki nefer bolsun, bile bolsun. Ony bärde türkmen hamana iki dogan bolsa, Hasan Huseýn dakşy ýaly Hydyr Elýas-da dakýar. Ol juda gürrüň, ol özbaşyna gürrüň. Ol gowy at diýip dakmak. Ol Hazreti Hydyr bilen Hazreti Elýas oly doganmyka diýmeli däl-la. Ol başga, ol başga. Bula bir gürrüň gysgarak geçeýin. Hazreti Elýasyň Ala nebina we aleýhissalatu wessalamyň kawmy oba garasynyň gürrüňine girmäkäk. Umuman musulmanlyň zehniýeti bar şi Hazreti Hydyr diri, Hazreti Elýas diri diýip. Hydyr Elýas biri düzde biri derýada diýip ozaldan köne ulamalardan-da eşdilýär, hajy dädelerden-de eşdilýär. Jemaatlar zept bolup dur gowjetden diňleň. Kurany Kerimde Ilýas pygambar diýip aýdýar. Ilýas pygambar. Indi bi gat'an tamam boldy bil pygambar. Hazreti Hydyr Kurany Kerimde bi pygambar diýip aýdanak. Hazreti Hydyra bir topar ulamalar pygambar diýer, bir toparla pygambar däl, beýik öwlüýalaryň biri diýer. Halet Nebi ýalyla bir toparly Halet Nebiýe pygambar diýer, bir toparly öwlüýalaryň biri Hudaýyň dosty diýer. Hazreti Hydyryň üstünde gürrüň kän bolupdyr ulamalaň arasynda. Şaýat bir topar ulamalar aýtsyn, näme etjek şu märekäň içinde şuny agzap ýörüp diýsin. Be her hal zehniýet uly milletde bar. Allah köklediginden bilenimi Aýdaýyn hyzmatyňyza. Hyzyryň üstünde bir topar beýik ulamala gat'an diri diýip aýdýar we şo barada kitaplar ýazypdyrlar. Bir topar beýik ulamalar gat'an diri däl diýýär we şo barada kitaplar ýazypdyrlar. Biz Hazreti Hydyryň üstünde aýa şu mahal dirimi ýa öli? Indi, meň seň bilmeli zadym, Hezreti Hydyr diri bolanda näme, öli bolanda näme, ony dawa edip ýörmeli däl, ikimiz ony gürrüňe salyp, ol bir imany gürrüň däl ki ýo. Hökmän diri, hökmän öli diýer ýaly däl. Ýöne, muňa gürrüň ýok, şu ümmeti islamydan kän pirler, kän öwlüýalar, kän musulmanlar Hezreti Hydyra sataşypdyrlar. Hezreti Hydyrdan tälim alypdyrlar. Hezreti Hydyrdan terbiýet alypdyrlar. Bu bir inkar eder ýaly zat däl. Oham, bi Hezreti Hydyryň diridiginiň-de alamaty däl. Şaýat Hezreti Hydyryň ruhundan öwrenen ruhy sataşýan bolsun adamlara. We Hazreti Imam Rabbani Mujeddid Elfisaniň-de nazary şi. Hezreti Hydyr aýrylypdyr, ölüpdir diýýär. Emmä şoň ruhuna Hudaý ejaza beripdir, adamlaň arasynda geziber diýipdir diýýär. Indi. Sadaja türkmençe gysgaja aýdaýyn, uly milletden çürim. Hazreti Hydyr ýa öli ýa diri diýip ol bir bäs eder ýaly gürrüň däl. Öli-de bolsa, diri-de bolsa, Allahy Züljelalyň bir söýen bendesi şähetdedi. Ýöne ýene aýdýan muňa gürrüň ýok. Ruhy-da bolsa, özi-de bolsa kän pirler, öwlüýalar sataşypdyrlar Hezreti Hydyra. Bula Hezreti Hydyryň gürrüňi boldy ki, Hezreti Musa pygamber bilen oturyşan adam Kurany Kerimde bar. Emma Hazreti Ilýas Hazreti Ilýasda-da Imam Suýuti, Imam Bagawy, Imam Ibn Asakir bular diri diýip aýtýarlar. Meleken, insiýen, arzyýen, semawiýen boldy. Ýagny özi adam fereştegune bolup asmanda gitdi, ýere geldi, fereştegune adam boldy diýýärler. Emma Imam Ibn Kesir bir-de beýik alym, men bu nazary kabul etmeýän, Ilýas dünýeden ötdi diýýär. Oňam gysgaja kep ýene Imam Ibn Kesir aýtýar, Hazihil ahbar minel israiliýat la tusaddak we la tukezzeb, keza fil bidaýe we nihaýe lil Imam Ibn Kesir. Imam Ibn Kesir aýdýar, Hezreti Elýas diri we asmana gitdi diýip gürrüňleri bar, Kuranda ýok şu gürrüň diýýär asmana gidenligi. Bu gürrüňe ýalanda diýip ýörmäň, çynda diýip ýörmäň, näme etjek gürrüňe salyp ýörüp diýýär. Muňa ýalandyr-da diýip ýörmäň, çyndyr diýip-de ýörmäň, gürrüňe salyp ýörmäň diýipdir. Ýogsa Magtymguly şan aýtýar, Hydyr Elýas kimin göllerde, Hydyr kimin düzlerde şu jüre bir aýtýan sözleri bar. Beherhal, gysgaja uly milletden çürim, türkmenden çürim sadaja Hydyr Elýas barada bir giňlikden bir ylym molla hyzmatyňyza ýetirdim. Allaň bildiren ylmyndan we Hezreti Hydyr we Elýasyň gürrüňi. Indi geleýli Kurany Kerimiň gürrüňine ki Elýas pygamber Kowmuna aýdypdyr, Iz gale li kawmihi ela tettekun, eted'une ba'len we tezerune ehsenel halikin, Allahe rabbekum we rabbe abaikumul awwelin. Fekezzebuh. Elýas pygamber, Musa pygamberiň dogany Harunyň Çawluk-ýuwluklaryndan bäşilenji nesl etegiräkde. Wa kana kawmuhu kad ittahaza sanaman yuqalu lehu Ba'l. Fejeale Ilýas ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam yed'uhum ilallahi azze we cel we hum la yesmaun. Keza fi El-Kamil fit-Tarih lil-Imam Ibn Esir. Ilýas pygamberiň kowmy bular butparasmyş. Ibrahim pygamberiň kowmy ýaly özleri daş bejerip, agaç bejerip şoňa hudaý et diýýärmişler. Ilýas pygamber Bulary imana we Allaha Züljelala ybadat etmege çagyrypdyr. Bu kowumda hemmesi patyşalarynyň agzyny gözläp duranmyşlar. Şo näme diýse şony kabul etjek diýip. We kana li melikil kawm jarun salih ýektumu imanahu we lehu bustan. Welilmelik zewjetun azimetuş-şerri wel-kufr, fekalet lehu lite'huz bustaner-rejul. Hazreti Elýasyň oba-garasynyň patyşasy, oň bir goňşusy, hemsaýasy, goňşusynyň bir bagy, bustany barmyş. Birniçe Horasan taraplarda obalarda bardyr. Öýüň gapdalynda giň haýýat bolýar, içinde kän bag bolýar, miweli baglar. Padyşaň-da hemsaýasy, goňşusynyň bir bagy barmyş, ulukan, owadan bag we padyşaň zenanasy bir hudaýuran bir zelil, pes, gözi aç bir biderek zenanamyş. Azymetuş-şerri wel-küfr, öwri zererli, yzagoý, kafyrlygy bir ýeser adammyş-da. Ärine aýdypdyr, Şu bustan biziňki bolmaly, näme diýip muňky bolmaly diýip zol aýdýanmyş-da. Bärde indi öz gürrüňimiz, näme diýip oňky bolmaly? Näme başga halk, başga kişi zada eýe bolmaly dälmi? Başga adam bir zada eýe bolmaly dälmi? Haçana çili bir niçe insanlar gözi aç bolup halkyň hakyna göz tikmeli? Allahdan gorkmaly dälmi? Ýa bir wagt öljek dälmi? Şony bustany, şo bagy biziňki bolmaly şo diýipdir. Adam saglygy, mesligi, güýjüniň badygy adamy tozupsa gaty zerer çekýändir. Bi indi-de äriniň, adamsynyň güýjüne daýanyp otyr-da patyşaň. Pygamberimiz aýdýar, Ýuhşerul mutekebbirune ýewmel kyýameti emsale-zerri fi suwarir rijali. Bir rowaýatda tatauhumul arjul. Mutekebbir adamlar, mutekebbir zenanalar, şu burunlary ýelli, mydam meň kefim diýýän adamlar kyýamatda zelil bolup, kiçijik bolup turarlar gabyrdan. Mähşer meýdanynda adamlaň aýak aşagynda depelenjekler diýýär. Şol şol zenanalardan şu ýaňky. Mydam öz kefini özi dogurlap, Hiý bir burny ýelli diýýär türkmen. Tekepbir, burny ýelli boş howa bilen ýaşap ýörende. Om şeýtan ony topuň ýeli bolsa rahat çöwüp bolýar-da. Şeýtan ony rahat çöwýär. Halan zadyny etdirýär-de. Ohm ol äre aýdypdyr, ýo bolmaz diýipdir. Halkyň maly diýipdir, eýesi bar bendäň diýipdir. Goňşymyz ahym ol diýipdir. Fagabe marraten fewadaat imraatuhu ala sahibil bustan men şehide aleyhi ennehu sebbel melik. Ohm birniçe wagt soňra Padyşa bir ýaňa gidipdir. Bir uzagrak ýoldur. O wagt maşyn-matura ýok. Bir günde 40 kilometr ýöreýänmişdikler, istirahat dynç alsalar. Bir 100 kilometrlik ýere gidip gelýänçä bir hepde bolýanmyş. Amanaşdadan Bender Türkmene gidip gelse bir hepde gaýgysyz bolýanmyş. Baraňda-da dynç almaly, ýolda-da dynç almaly. Padyşa bir ýaňa gidipdir. Zenanasy zalym Allauran zenanasy öz nökerleriniň birini şaýat tutupdyr. Şul adam padyşaga sögdi we men-de şony öldürdim diýip öldürtjek bolýar-da nyşan ýok ýerinde. Niçe adam aýdypdyr, Patyşa geler, gelýänçä muny öldüreris diýipdir. Näme diýip öldürdiňiz diýse, saňa sögdi adamlaň arasynda. Ohem saňa sögýän adamyň-da jezasy ölmekdir-da diýip, aýdarsa öldürdik, sende gözleşmedik diýaris diýipdirler. Ýaňky zenanasy. Fekatelethu we ahazet bustanehu. Ol adamy öldürdip-de, bustanynyň içinde özi oturypdyr. Hiý habaryň ýokmy seň, bu dünýäniň myhmany sen. Hiý habaryň ýokmudyr, bu dünýäniň myhmany sen. Azykaň teýýar kyl, kerwen çekilmezden burun diýýär Magtymguly şa. Eý, ýaş oglanlar, eý, hajy dädeler! Sultan Baýezidi Bestami aýdýar, Seň meň nefsimde şu wagyzlar, nesihatlar bilen habardar etmeseň, Fyrownyň nefsi ýalydyr, men Hudaý diýýänçä ugrajakdyr diýipdir. Gaýta aýdaýyn, Sultan Baýezid-i Bestami aýdypdyr, Firawun-da biz ýaly adammyş, biz-de Firawun ýaly bir adam. Nefsiňi, adamyň içinde bir nefs bir zalym bar. Fakat sen gülmeli, fakat sen rahat ýaşamaly. Halk halanjasy diýen bir adamyň nefs zalym nefsi bar. Wagyz-nesihat bilen, şerigat bilen ony güýlümeseň, ony duşaklamasaň, ony döwregine diwar çekmeseň, men Hudaý diýýänçä ugraýandyr diýipdir. Ine bi heleýiň-de, bi zenanaň-da nebsi şoňa baryp dur-da. Padyşa öwrülip gelipdir, hem aýdypdyr, Ola saňa sögdi, men-de öldürdim diýipdir. Sen beýtmelilämiş diýipdir patyşa. Meni gözleşmeliniň sen diýipdir. Zenanasy aýdypdyr, Fatat, fata amruhu diýipdir. Aý indi o geçdi-de, tamam boldy diýipdir. Bir adamyň hakyny almaly geçdi. Nämesi geçdi? Hemsaýaň hakyny iýmeli, aý geçdi. Ýok, geçmedi. Sebit boldy. Indi başlady. Jogap bermeli. Allaha jogap bermeli. Bir ömür zenanasynyň, äriniň, ene-atasynyň ýa ogul-gyzynyň ömrüni ýakyp geçirmeli, zalym bolup geçmeli, geçenden soňam aý geçdi-da diýmeli. Halan ezýetini üstünde oýnamaly, ýene aý geçdi-da diýmeli. Muny öldürip oglan-uşagyny awara etip goýupdyr. Fäte emruhu diýipdir. Alla uran zenana. Aý geçdi-da diýipdir. Nemanet setemkar bedruzgar, bemanet beru läneti paýdar diýýär Hezreti Sadi. Zalym öz-ä gider diýipdir, yzynda-da mydam gargyş galar, länet galar diýipdir. Aý geçdi-da diýipdir, boldy-da diýipdir. Allahy Züljelal wahyý edipdir Hezreti Elýasga. Eý Elýas pygamber diýipdir. Şol padyşah aýt, şol pahyr öldürilen adamyň oglan-uşagyna wereselerine galanlaryna şo ýeri yzyna täbil bersin. Tobalarynda çyn bolsalar, istigfar aýtsalar men geçeýin diýipdir. Allahy Züljelal. Şeriatda Eýämiz Allahy Züljelalyň buýrugynda toba ýol goýugylla mydam. Allahy Züljelal gapyny açyk goýupdyr. Janyň menen öwrülseň ýol goýupdyr. Tä jan gargara gelýänçä ýol goýupdyr. Dert diýenleri derman menen em edilýändir. Diňläň. Dert diýenleri derman bilen em edilýändir. Dert diýenleri dert bilen em edilýän däldir. Indi bulaň ýoly özlerini em etjek bolsa, Özlerini düz etjek bolsa, dogrulajak bolsalar, indi Allaň buýrugyny etmeliler. Biz ýalňyşdyk diýip, oglan-uşagyndan halalyýet istäp, ýene bustany täbil bermeliler yzyna. Aý, ýo, bu bolmaz diýipdir. Näme diýip, il-halkyň içinde kiçiklik boljak-da hamana. Patyşa ýene-de bostany yzyna täwil beripdir. Zenanasy hökmüni pes alypdyr. Aý, bagyşla diýipdir diýip, adamlaryň arasynda kiçelermika diýip, derman menen özlerini em etmändirler. Bir adam derde düşse, derman menen özüňi em etmeli. Kulzum günähiniň terin derdini çyn toba gurudar oňa em bolup diýýär Magtymguly işan. Derýa ýaly günäňde bolsa, çyn toba gurudar oňa em bolup. Janyň menen Allaň gapysyna ýykylsaň, derýa ýaly çuňňur günäňde bolsa, çyn tobaň ony gurudar diýipdir. Hudaýyň ýanyna arassaja bolup bararsyň diýipdir.